Salam mehriban TikTok töyücüler. Men TikTok'u yersem hökmen aman ol bir vaka barada gurrun eder dip garaşýansyňyz men bilýän. Maňa bildirýän anamňyza maňa içiňizde kösüňiz gelýär, men gule gurlaşasy gelýän adamlaň sany gün-günden köpelýär. Men oňa begenýän köp adam maňa diýär özüme aman ol gelneje ýok bolsunlarla näme görgün iýliň aladasyn edip öz aladan etdiýärler maňa. Men öz aladam edip Hudaýa şükür janym sag. Esasat ýurdumyz asudalyk. Maşgalamyz agdy bir. Edilmeň ütköşük aladam ýok. Ýöne men bir diýjek zadım bir adama ýagşy söz aýdyp bir adamyň ýüregini giňeldip bilsem, bir adama teselli berip bilsem, şondan bagyt ýok maňa. Men özüm şonu ýaly pikir etken. Men biriniň wakasyny gurrun edenem bilen horlanamok. Ya maňa agram düşenok, günüň aşagynda duramok. Diňe adamlar maňa anam bildirýär. Ine amal welneje gaýnym bilen çözüp bilmeýän meselemi maslahat berdi. Men elbetde ütköşük maslahat berip bilemok, ýöne maslahat size goýýanda, siz gowy maslahatlar berýäňiz. Inenni bir gelin aýtdy, aman gül gelneje men durmuşa çykyp bardym. Maňa 2 saňjak gyzyl geçirdiler diýär. Onun halat tat geçirdiler. Gelin bolan bir ay bolman kadem. Biri gelip broşkama gitti, biri gelip diýär bu lokal kamal gitti diýär. Şey dip geçirilen gyzyllar başga biriniň eken diýär. Ay bolýar durmuşy gyzyl bilen mata bilen ölçemäýin diýdim de ýaşa berdim diýär. Onun gaýnymam diýär toýuňda edilen zatlar bergiler üzüşmeli diýär. Onun menem bergilem üzüşdim diýär. Adam imam taksy sürýär diýär. Onun indi gepin keltedi 4 ýyl boldy gelin bolan men göwreli bolamok diýär. Her gedek liçeni aljak bagtymam adamym diýär. Şu wagt çaga bir de hökmende bergili öldüp diýär. Umuman 4 ýyl bäri men çagam ýok diýär. Indi 4 ýyllaba öz bergim üzdüm toýumyň bergisini. Inde mundan bir ay oňam ýurjy meýlendi diýär. Indem oň bergisini üzmeli amal ulelneje men diýär. Inde siz maňa diýär maslahat beriň diýär. Doğun hükümünde, zor hükümünde, ýöne bir ansan hükümünde diýär. Men ýurjymyň bergisini üzmek üçin ýene edem 4 ýyl gelsem men haçan diýär çagal bolmaly, haçan maşgalal bolmaly diýär. Adam imam diýär, şo biziň bergilerimiz üzüşmeseň hala ataň öýüň ýoğun çek diýär. Men o geline elbette hiç tat maslahat berip bilmedim. Ýok bergisini üzüşme ýok boldan aýrylyşyp gitdik bolmaýar da oňa. O durmuş olaryň özünün köý maşgala meselesinde diňe oglan bilen gaýyp çözmeli onu. Ýöne başga biriniň durmuşy diýip öz durmuşyňam ömrüňem küledip ýaşamaly däm diýän. Ne siz näme maslahat berýäňiz şo geline? 4 ýyl bolupdyr, göwreli bolamok, çagam bolamok. Adam imam ýenedem indi jigimiň bergisini üzüşmeli diýär. Özümem köýnök dikýän, oturup girije çykyp gitdi diýär. Men haçan özüm üçin ýaşamaly diýär. Indi zoralar siz aýdyň. Şo gelin ömrüniň ahyryna çelli iýlerin bergisini üzüp ýaşamalymy ýa öz üçin ýaşamalymy? Ol men pikirimçe adamsam, şo bergileri üzmeseň maňa çaga gerekkä. Hala goşuň ataň öýüňe göterilýärmişin. Haýdyn taýlamalyndyr. Onun ýene başga bir mesele bilen gyzyklanýan adamlar bar. Amal ulelneje ýüzüňi näme etdirýän, amal ulelneje ýüzüm hiç tatam etdiremok. Ýüzümi näme etýärmi TikTokdan soraň ony. Her gedek bir effekt bilen girýän. Umuman hemme zada jogap berjegem bolmaly da ýöne gyzyklanýan adamlar bar da. Men gowurýan adamlar ýüzüň çiş amal ulelneje ýaraň okmy diýerler. Hudaýa şükür gülýär janym sag. Her gedek TikTokda owadan bolmak üçin gararamajak bolup owadan effekt goýýan. Aslında bizim hemmemiz bagta münasip oğudan yaşamalı, bagtlı yaşamalı. Bagtlı yaşamak üçün, oğudan yaşamak üçün näme bolmaly? Agdy bir bolmaly. Köp ýerde gözüň kör bolmaly, gulagyň ker bolmaly, diliň emlal bolmaly, geçirimli bolmaly. Agdy bir bolaly, bagtly bolaly. Dogamatymyz, dogam bolar ýaly. Türkmenaň aýtmadyk zady ýok da, garnym dok bolsun diýsen buğday ekdipdir diýär. Haýatyny ýataýyn diýsen baý ekdipdir diýär. Ne berem köp bolsun diýsen ýylla toý etdipdir diýär. Garnymy dok bolmak üçin buğday ekelin, haýatyny ýatmak üçin baý ekelin. Ne berem köp bolmak üçin ýylla toý edelin. Bagtly bolaly.
Indi sizden gogoy tesvirlere garaşýas. Başlar elim.